Salam gaderly watandaşlar, salam ekran illeşler, salam kemine, hoş geldin. Hoş bulduk. Onun Ola çareva. bugün vatandaşlara yankı Türkmenistan'ı näme üçin dinan maşgalaların avraylary, at avraylary birinci bilene, hak hukuklary, umumy dinanlara garaýyş pisi düşdi. Näme üçin? Şu barada kemine bilen kemine seňle bir gurrun edenliýär. Näme üçin beýle ýagdaýa düşdi? Dinanlary asla bir insan yerine goýulmayan bir döwlete öwrüldi Türkmenistan. Hasam soňky döwürde gitdigiçe göze görünýär. Şu barada gurrun edeli nämeden sebäpler näme? Din mi ya bilim mi? Şoldan başlasak. Ola çare din demesi soňky demelerde. Ýa-ni iň soň öwrülip gelýän ýagdaý soň at berilýär din diýip. Indi Türkmenistanyň meselesi nemeňzeş daş döwrümizde goňşularda da bar ýa-da şol ýa-ni din ýa-da bizim kiýalaky we düşünjede bolan jemgyýetleriň hemmesinde de bar. Indi näme üçin esasen aýallaryň statusy pes görülýär. Indi aýallaryň mertebesi diýilýär. Aýalyň mertebesi aslında erkegiň elinde duran ýalyk ýa-da kakasynyň ääriniň elinde duran ýaly bir deme berilýär-de. Namus diýerler. Ýa-ni namus aslında erkegiňki. O aýal däbe göre ýa-da şol ynanylýan o düzgüne göre hereket etmese ýa-ni erkegiň mertebesi peselen ýaly kabul edilýär-de. Hili aýalyň mertebesi namus diýilýän meselemiz aýlawly ýol bilen erkegiň elinde diýeni görüp bilýäs. Indi şunuň täsiri bilen aýallar sosial sferada ýok. O sosial sferada bat az. Bizimki ýene de Owganistana ýa Eýrana seredende biraz gowy. Gowy bolmagynyň käbir sebäpleri bar. Ýene wagtynda kommunizm siýasaty bilen baglanşykly diýip aýtsam bolýar. Şoň bilen baglanşykly bolup biler. Ýöne Owganistanda kommunizm ýokdy 60-njy 70-nji ýyllary. Şu wagt Türkiýanyň häzirki nemesinden bir ýokarrak statusda durdy-da aýallaryň nemeleri, derejeleri. Indi mertebe diýmegem aslında bu taýda derece diýmek. Ýani rütbe diýen bir söz var Arapçada, rütbe sözü. Den gelýär mertebe, ýani beýgeldilen diýmek. Beýgeldilen manysyna gelýär. Soň ine şol ýok aýallarda. Öyle Owganistanyň soňu bilen öwrüldi. Ýani soňu bilen öwrüp bolýan bir jemgyýet halynda biz. Inde munyň taryhyna gitmegimiz gerekli düşünmek üçin näme üçin aýallar esasen İslamiýetde näme üçin aýallar onu etmeliler, bunu etmeliler, aýal o beýle eýle diýip çyzyk çyzýarlar daş döwrüne her bir adymny. Ýa-ni ätjek adymlary öňünden eýýän ýa-ni aýagy ýyzyň daşy çyzylan taýar da şoňa basyp göremel bolmasa da mertebe ýa-ni erkegiň mertebesi ýa namusy depelenýärmiş aýal öz başyna hareket etse. Indi bu aslında Araplaryň kulturasy we gazancy bilen baglanşykly bir mesele. Indi nädip Araplaryň gazancy bilen beýle aýallaryň mertebesi pese düşýär diýip sorap bilirsiňiz. Indi Arap Yarımadası'nda kul sövdası, kulçuluk biznesi diýeli. Gaty giňden ýaýran, onuň giňden ýaýramagynyň sebäbi ekinek bolanok o taýlara, malam bakyp bolanok. Mal 1 ýyl, 2 ýyl baksam 3-nji, 4-nji ýyllarda gurakçylyk bolup, ýa-ni gyrylyp gitmek mümkin de. Şonuň üçin ol nemeler amatly däl. Şonuň üçin sövda, o sövdanyň haýsy görnüşi kul sövdasy. Indi guluňam haýsy görnüş diýip sorarsyňyz. Guluňam aýal görnüşi, ýani gyrnak diýil ýani.
Indi näme üçin gyrnak o erkek näme gerek däl bolam iş edýär diýseniz, ýa-ni kul ýa-da erkek kulun gerekli bolmasy üçin ýa ekinçilik bolmaly ýa-da ullakan maldarçylyk bolmaly. Olam ýa-ni aýtdyk Arabistanda ýok, şu günem ýok o zatlar. Demek erkek kula gerek ýok. Soň kim galýa? Aýal bul. Ýani gyrnak. Gyrnak söwdasy şonuň üçin öňe çykýar. Indi gyrnagy haçan gyrnak edip bilýär? Hiç bir status mertebe bermän wagtyň gyrnak edip bolýar. Dogry dälmi? Ýani bir erkin yetişen aýaly gyrnak etmek kynça gyrnak ýa-da gul özüniň gullugyny bilýän, gullugyny kabul edýän, başgaça durmuşyň bolup biljegine inanmaýan bir adamdyr. Yani yaşlykdan yetiştirmeli. Şu siz gullar, siz şeýle beýle diýip ýa-ni siziň hakyňyz ýok, oňa buňa diňe iýmäne hakyňyz bar, hatda geyinmäne de hak ýok. Onu ham aýtmak gerekli. Yani Arabistanda gyrnaklaryň, yani İslamiyet o peýgamber döwründe de geyinmäne hak ýok. Hatda 1960-njy ýylda aýryldy da şo wagta çelli gyrnaklaryň geyinmäne haky ýok da. Ýalaňç gezýärdiler öýüň içinde de gyrnak. Ýalaňç, hakyky manyda ýalaňç gezýärler. Soň bu dine de bilelikde geçýär. Kur'anyň içinde men ýa-ni gatykän misallar beripdiler. Gyrnak ýa-ni gul bilen hojaýyny deň däldir, aýal bilen erkek deň däldir. Ýani aýal peste, gul hojaýyny bilen deňeşdirende peste. Ýa-ni aýallar bilen gullaryň haky ýarymdyr. Käbir haklary. O ýarymdyr. Söz geçýän däldir. Diýilen ýalap mysal üçin şaýat bolmasy üçin iki aýal bir erkege deňdir diýä. Yani iki sany aýal şaýatlyk etse şo bir adam ýalap kabul edilýär. Yani bu Kur'anda ýazylan zatlaryň gurrun edýän men ýa-ni nemelere geçemek. Hadis ýene beýleki däl. O Kur'anda soň Kur'anyň içinde ýene bir üýtgeçik bir zat bar. Nur suresi ýa açyp okan diýip aýdýan muny. Nur suresi 33-nji aýatda 3-nji sözlem bolmaly. 33-nji aýatyň 3-nji sözleminden başlaýar da, ýa 2-nji mi ýa seretseňiz görersiňiz. Şo taýda gyrnaklara zorluk bilen jelepçilik etdirmäň diýär da. Şeýle bir aýat bar. Eger diýär siz olara zorluk bilen jelepçilik etdirseňiz, onda biz olary bagyşlarys we jennetimize goýarys diýär. Indi şeýle bir deňeşdirme etmeli bolýarsa, mysal üçin şerap göni haram diýär, göni gadagan. Ýöne gyrnaklara jelepçilik etdirmek göni gadagan diýilmändir. Zorluk bilen etdirmäň diýär. Ýani bu näme diýmek bolýar? Eger zorlanmaýan bolsa, ýa-da mejbur kabul edýän bolsa, onda edin diýär. Indi bu nereden gelýär? Bu aýatyň manysy nereden gelýär? Indi Arap Yarımadasında sövdäler o bu bir hereketliräk bir ýerde kerwen, sövda, başga zat ýok. Diňe sövda satygy iş bilen gyzyklanmasaň, soň şo taýda kerwen gelip gidýänler o bu bar. Hakykatdan hem ýa-ni aýtmasy agyr jelepxanalar bar. O taýda da gyrnaklar tutulýar. Gyrnaklar edýär bu işi. Soň ine şo taýda çenden aşa geçmäň, birazrak seres haply bolun diýen ýalak manyda bir aýat bu. Kur'anyň içinde ýazýar bunu. Soň ine şu zatlary men hadislere geçmem durmaýyn, hadislarda has Peýgamberiň sözi diýip kabul edilýän sözlerde has agyr zatlar geçýär, aýallar barada. Onu bu ýerde däl de başga bir gün aýdyp bilersiz. Soň şu zatlara bir ara getirsen, şu günkü günde İslamiyetdäki aýalyň ýa-ni ýeri belli. Ýa-ni köp hukuk, hak bermeli däl. Köp hukuk, hak bersen diýeneden ok. Diýilen mana gelýär. Şonuň üçin aýdýandyrlar, Türkmenistan erkekleriň arasynda gatykän giňden ýaýran bir söz. Aýaly
nemetmeli däl, yüz bermeli däl diýe. Şu täze gelen wagt esasanam köpek gynamaly diýip bir neme düşünje bar da. Hakykatdan bar günümizde de bar ekeni soraşdyk görýän, ýa-ni adamlaryň gepiniň sözüniň arasyndan çykýar. Bu şeýle. Ine şol Arap demesinden gelýär. Soň indi buny biz öz tarihimiz bilen deňeşdirmeli. Ine Oğuzlar döwri. Oğuzlar döwrü bilen deňeşdirende ine Oğuzlaryň meclisleri var. Meclislerde de aýallar gatnaşyp bilýär, pikirini aýdyp bilýär. Sebäbi bir tarapda padşah diýsek, o beýlek tarapda da ýa-ni şah diýsek, o ýanynda da şah zenan bar. Ýa-da ýa-ni beg we begüm diýilýär. Soň ýene-de bir atlary bar, täzir ýadyma düşýänok. Umuman mehman gelende de ikisi bile çykýar. Meclislere de bile gatnaşýar we beýlek aýallaram gatnaşyp bilýär. Soň ine şoňa degişle Araplaryň görüp haýran galýar da. 10-njy asyrda ýa-ni İbn Fadlan diýip bir syýahatçy bu Oğuzlar diýär hemmäniň nemesi deň, bularyň diýär bir lideri ýok diýär. Kimi görsen pikirini aýdyp gezip görüp ýa-ni bir çopan diýär. Çopanam diýär gelip pikirini aýtdy diýär de men gördüm bular hakykatdan ýol nitren eşekler diýip näme ýazýar kitabynda. Eşek diýip ýazýar ýa-ni. Indi biz bizim aslymyzda ýok. Soňam ýene bir zat aýtmak gerekli. Biz ýa-ni islamy guruluşa şu wagtdan gaty uzak öňem uzak ekeni, onu nereden bilip bilýäs? Eýneşiklerimizden bilip bilýäs. Bizim eýneşiklerimiz hiç bir musulman nemesini kämenzeýän däldir. Ne aýalymyzynky, ne erkegimizinki. Ýa-ni sarykly gezip gören neme ýokdur Türkmenistanyň içinde. Ýa-ni öňkü suratlaram görüm. Sarykly nerelerde bar? Buhara ýalak yerlerde ýa-da Herat, Merat, ondan soň nemäniň içindäki Eýranyň içindäki musulmanlarda görüp bilýäs, ýöne türkmenlerde o ýok. Eýneşikde islamyň nemesine ýakynlyk ýok. Soňu bilen o giren bolup biler, ýa-ni günümüzdäki bir meňzeşräk. Ýani onça däl. Öňe deňeşdirende şeýle indi men bunu näme üçin aýtdym? Deňeşdirmek üçin bizim hakyky guruluşymyza şeýle ýöne aýallara da nähile neme dip başlandy. Mertebe spes pikiri soralmaly däl, dinlenmeli däl, diýen etmeli däl diýilen bir ýagdaýa gelýär-de. Soň öyle çary we ýene bir zat bar. Şu islamy jemgyýetlerde aýal we çaga adam ýerinde görülenok. Çaga da şeýle. Şonuň üçin çagany gorkuzup urup ýa-da pikirini dinlemän yetiştirýärler we bize şo taraplary geçipdir beýnansakda. Sebäbi islendik bir düşünje diýeli ýa-da kultura diýeli kulturanyň birinji düşünjesi siňip başlaýar, soň onuň eýneşikleri ýa-ni iýiçkileri, naharlary, beýlek zatlar geçip başlaýar da. İlkinji düşünje geçýär. Şolam ýa-ni biz düşünje geçiş döwürlerinde galypdyr ýa-da şu wagtda dowam edýän bolmagy mümkin. Ýene bizde de şol bardyr. Çaga adam ýerine goýlanok. Ýene sen entek owa gürlemesen kim? Yani entek çaga näçe ýaşynda sen? Inim ýaşyň näçe diýip ýa-ni bir pikir aýtsa üstünrek özünkiden. Inim seniň ýaşyň näçe diýär. Ay men senden uludurun, ben sen ağaň ýalak ýa-da ataň ýalagym diýip bilýärler de. Bu sözleriň hemmesi şol ýa-ni çağalaryň ýa-da kiçileriň kiçi bolýar-da çağa. Şolaryň insan hökmünde görülmeýänligi. Indi näme üçin insan hökmünde görülmeýär? Güýç bilen hasaplanýar. Aýal bilen çağada güýç ýok. Güýçli bolan adamdyr.
Yine ikisany bay bir ara gelýär. Eee, ikisi adam ýalan gurrun edýändirler. Yani şol iki adam edil şol özüni alıp barışı aýalyna ýa-da çagalara ýa-da garyp adamlara görkezýän däldir. Şu özüni alıp barışyna. Güýç bilen hasaplanýar. Ýani İslamiýetde bir adamyň adam bolmasy üçin o güýç hasaplanýar. Sen güýçlümi dälmi? Men muny Owaňstandaky türkmenleriň ağzyndan batykany isleýände, ýa-ni özleri gurrun berýär. Ol ýa-ni Owaňstandaky ýaşlar ýaşullardan gaty şikayetçi. Men bir däl, iki däl haýsysyny diňlesem şey diýär. Birinji diýär telefonda ýa-da bir tanışan wagtyň seniň kakan kim? Diýämiş, soň kakam o pelan näme iş edýär? O pelan iş edýär diýsen, soň şoňa görä baha berýär. O dengelýän bolsa özüniň demesine, derejesine ay inim howa gel geç çay içeli nähili owalara gurrun ber ýene näme diýär. Eger derejesi pes gelýän bolsa ay inim häzir işim bar soň gürleşsek bolmazmy diýip bir gezek, iki gezek 100 öwrýä soň özü giderýär edýärmişde. O zatlar yani şu İslam'daki güç nemesi bilen bağlanışıklı. Indi bunu yine neme bağlayacak? Yine bizde İbn Fadlan Oğuzların meclisine gatnaşýar. Oğuzların meclisi öz aýdýar. Taşary ýurtdan gelenler hem gatnaşyp bilýär. Ýa-ni taşary ýurt däl de başga milletlerden diýär o döwür. Gelenler hem gatnaşyp bilýär diýär. Şu taýda gatnaşan wagty hemmäniň deň derejede pikir aýdyp söz alyp bilýärine haýran galýar. Ýöne Araplarda güýçlü bolan söz alyp bilýär. Dogry da şol diýip hasap edýärler. Ýani güýçlü bolanyň söz alma haky bar, başganyň haky ýok diýär. Ine Kur'any okasaň Kur'anyň dilinde de o ine Allah'ın nem ayetlerinde men güýçlü diýär şonuň üçin o sizi ýakyp bilerin, öldürüp bilerin, islesem baý eder, islesem garyp eder. O ine aýalyň derejesi pes, erkegiňki beýik diýip demedýär. Ine bu güýç demesine eýýär şo taýda da görkezip durdy. Şonuň ýaly bir çylşyrymly neme bu näme getirýär diýip owa jogap bereýin, ola çaryga soň bir kompakt edip düşündireýin. Soň üstüne owa gurrun edip bilersiz. Indi bunu getirýän zady jemgyýetiň bir tarapyny paraliç edýär. Jemgyýet ýa-ni eger aýal erkek diýip ýa-ni ikä bölünýän bolsa, ikä bölünde, bölünýän bolsa ikä bölünde. Bir tarapdan paraliç edýän sen. Belli bir hukuklaryny alýan, önümçilige goşaňok. Indi neme bar? İbn Rushd bolaýmasa ýa-da İbn Razi mitka. Şu ikisinden bir ýerde men şu ikisine hem işe çalışýan. Mesela men düýple ol nemelere kendini sörplemekde. İbn Razi ýa-da İbn Rushd ikisinden biri neme diýär? Maslahat berýär. Şu aýallarym diýär işlemeli aslında diýär. Bu näçinji ýyl? Bu 10-njy ýa-da 9-njy asyrlaryň gurruna. Aýallarym işlemeli. Aýallarym diýär sanyny diýär men üns berdim. İkisi erkeginden köp diýär. Bizim şu wagt jemgyýetimiziň öndürjilik güýji ýa-ni 3de 1 birine düşüp durdy ýa-da 3de 1'e düşýär. Ýa aýallaryň sany ikisi bolsa, diňe diýär erkekler owa gazanjy diýär, şolary işleýär, aýallarym öýden çykman dur, olaram ýa-ni körelip barýar. Körleşip nemesi hem zehini hem ýa-ni duýgulary körleşýändir. Erkegem bolsa şol gazanjy etjek bolup soň diýär nemede içerdäki nemäniň balansyny bozýar diýär-de, başgalaryň içindäki gatnaşygyny. Şonuň ýaly bir nemesi bar diýär. Indi şo ýagdaý, şo döwürlerde aýdylypdyr, diňlenmändir. Ol adam owa soň kapyr ýene näme diýip yglan edilýär. Näme üçindir şonuň ýaly adamlar. Soňra şu günem şol ýagdaý. Bugün eýem o el dini nemede görülenok ýöne başyny dini düşünjeden alyp gaýdýar bu zatlaryň hemmesi. Gyz okuýy bermelde bozluk gidýär. Diýilen düşünjäniň o dini ýalak görnýän dälir, bizim däwimiz diýýändirler. Menem soň bizim däwimiz bolsa tarihimize seredýän, gyljalyp uruşup gören aýallar
görýän men taryhda. Onuň ýaly gylyçly däp görýändi. O yerden gelmenligi belli. Gelen yeri Arapların kulturasy bilen baglanşykly. Ýani gyrnak söwdasy. Şu gyrnaklaryň arkasyndan geçinýän ekenlerden pul gazanyp söwda, biznes şol. Gelýän ýeri şol olunur çaryga nemämiz, meselemiz. Bulam ne ýankaýşmaýaly jemgyýetiň bir tarapyny paraliç etsen, ýa-ni hemme zat ortada. Türkiýany mysal bereýin. Türkiýede de edil şol nemäni berip bilerim. Türkiýede de aýallarynyň köpüsi işläni ok. Yarımdan köp aýal işlemeýär, sowatsuz. Şu neçelle ýazmagy bilmeýän aýallar bar Türkiýede. 40-50 ýaşyň üstündäki aýallaryň içinde ýazmagy we okumagy bilmeýänler bar. Yani son şu aýallar işlemänligi üçin Türkiýanyň fabriklarynda onda bunda işçi ýeten ok, onan daşyndan alýar. Ýene bizim türkmenlerimiz ýa-da Pakistandan, Awganistandan gelip işleýänler aslında şol Türkiýanyň aýallarynyň işlemeli işini işläp ýörler-de. Bulam ine iň soň demografiýasynyň bozulmagyna getirdi. Şu gün göç meselesi bilen boğuşup ýörler-de. Türkiýe çykalgasyny aýdan oklar. Nähil çykalga bardygyny özleri hem bilen oklar bu saatdan soň. Yani aýal eger aktiv bolmaýan bolsa da hukuky deň bolmaly. İşläp bilmeli, iş gurup bilmeli, pikirini aýdyp bilmeli. Iň soňy şol aýallaryň çagy ýetişdirýär. Pikirlenip bilen erkin. Näme üçin Ýewropadaky aýallaryň ýetişdiren çağlary iPhone ýa-da Mars'a uçýarlar. Mars'a Aýa çykýarlar. Ýöne musulman ýurtdaky aýallaryň ýetişdirýän çağlary galtamançylykdan başga zat bilen ok. Sowatsuz, hünärsiz, ezik, güýçsüzi görse üstüne awanýa, güýçlüni görse awam diýip iki eline öňüne neme edip kipdinäm gysyp tazym edýär. Ine şol nemeden gelýär bu zatlar. Şonuň üçin buna üns vermeli. Jemgyýetiň gaty uly problemasdyr. Ýani uly däl de ene problemasdyr. Ýani hemme problemalaryň dogulýan ýeri şu zat. Olunur çary men näşe edip o jemläýin. Yani uzun gürläp durmaýyn. Neme şu gurun berip oturkan çağlykdan gyý çağalary ne gul edip berýärler keller diýende şu wagt bir neme okan kitabym ýadyma düşdi. Kleopatra barada. Indi şonu çağı wagty bir 10 ýaşlaryna 11 ýaşlaryna my inesi atasy berýär, öz eli bilen berýär. Hiç kim zorlap giden ok. Eli bilen berýär. Olam TV'ye berýärler. Şu TV'nin üýünü gul bolup ýaşamak üçin. Ondan şonuň alýanca ýanky nemesi ýanky alanja puly, şu gyýdy üçin alanja puly eklenmek üçin bir girdeji hojalyk üçin. Beýleki çağlaryny eklemek üçin. Ýanky gyýdy çağı şol nimen TV'nin öýünü 10 ýaşyndan başlap hyzmat edýär. Şu TV näme taýýarlayan bolsa, ol ýanky otlardan bir zatlar ýasýar, melhem ýasýar, suwukluk ýasýar, gepini ýetdi. Şu TV'nin erkek adam o TV. Şol erkek adamyň eline ýaşaýar şu jagt gyýy. Ýöne ulan soň Kleopatra bolýar, ol soň at berilýär, ulan soň öz ady başgaçarak bir Egipt at Müsir atlaryndan ýadyma düşýär. Häzir çağalykdaky ady. Ýöne ulan soň şol Kleopatra bolýar. Indi şol ýanky aýdyp beren zatlaň men ýadyma düşürdi-de şu wakany. Şu Kleopatra çağalykda gul bolup, ýanky gyrnak bolup ýaşan. Ondan soň nime adamlaryň ýanky indi bärde gelişikdirak o zatlar aýdyp otursaň, ýöne soň şeýdip
Rahatlamak bilen Kleopatra bolýar. Olup padark etýärler. Ýani sowgat tökmüni jyjal gyýdy. 14 ýaşynda ýani sowgat berip şey dip o taýdan Kleopatra bolup gidýärdi. Başga ýerde tebibiň özü eli bile berýär, onu soň satýar. Ine şolar ýaly hakyky şu sen aýdýan zatlaryň gaty dogry. Indi bu ýaňky aýdan zadym diňe Arap Ýarymadasyna değişli bir zat däl, yerleşik şo döwür ýaňky orta asyrlaryň yerleşik ýaşaýan jemgyýetleriniň hemmesinde de bar gul meselesi. Ýöne bizde ýok. Göçebe milletlerde gul bolup bilmeýär. Gul gerek däl. Göçebe milletler näçe az bolsa şonça gowy. Şonuň üçin hem azam çağa diýdi. Ýani çağa nemeler hem azdyr. Şu neçeli şeyle. Bize kan geçen däldir köp çağa etme meselesi. Kanır. Misal üçin ýa-da Türkiýedäki türkler bilen näme deňeşdirýärler-de Suriýeden gelenleri. Suriýeden gelen bir aýal 5,2 çağa düşýär ýani aýal başyna. Türkiýanyňki 2,3 düşýän ekende. Arasında gatykan tapawut bar. Yani 5 bilen 2 ýani gaty çalt köpelýärler ular. Bizde ine şu wagtdan ýok şo zatda. Öňem bolmandyr. Sen göçebe mene pikir edin. Ýolda göçüp ýaşaýanda nirede ot bar bolsa, suw bar bolsa, goýunlary, atlary şo taýa gowýan. İzine düşüp gitmeli bolýanda. Indi şo yol durmuşy bolýardy bu ýa. Yol durmuşunda artık maç agyzy gerekmi? Yo, sen ne diýän işin bir ýa 5.000 goýun bolsa da sen eýem 10 adam bilen şona bakyp bilýän. Bize gerek zat çopalit, at. Başga zat gerek däl. Şonuň üçin ýa alaway şonuň üçin bizde bar. Ona hem aýtmaly, ine alaway asmandan inen o. Alaway bizim ýa atalarymyzyň ýaşaýyş durmuşynyň bir önüme. Atalarymyz o goýun wakyp, sürü mal wakyp ýaşapdyrlar şonuň üçin it gerekeni. O iti şey dip ýa seyisläpdir de ýa topmuny yetişdiripdirler. Atam şeyle. At o yani goýun bilen baglanyşykly däl, at söweşmek üçin gerek. O çalt demetmeli. Şonuň üçin bizim durmuşymyz, ýa-ni atalarymyzyň durmuşy düýünden başga, pikir edişleri başga. Mysal üçin bir aýal olam atyň üstüne minip bilýär. Ýani Araplarda atyň üstüne minmek aýala haram diýen ýaly bir näme? Haram. Ýa peýgamberiň sözü bar. Aýal ata minmeli däl diýär. Yani maşyna minmeli däl emes, nereden gelýär diýip sorasanız, şu an Arabistanyň şu Arap Ýarymadasyna Arap ýurtlarynyň käbirinde entegem şol düzgün bar, maşyna minmeli däl diýerler. Indi şey diýip ýa-ni İslamiyetde kıyas diýerler, kıyas diýmek deňeşdirmek diýmek. Deňeşdirýärler. Peýgamber diýär, şo döwrüň hem ulagy at eken diýär. Indi günümizde at ulananok, ýani ulag maşyn bar. Demek şo döwür at ulagy gadagan edilen bolsa bugünkü maşyn ulagy gadagan edilmeli aýallar üçin diýip kıyas gurýarlar, ýani deňeşdirýärler. Ýene bu İslam fıkhy. Yani şeriatı neme diýen komentir diýen, yani adam akly bilen komentir diýen ilmiň ady fıkh. O fıkhın içinde de bir sany neme kıyas diýip bir usul var, metot. Ne şey dip çıkarýarlar. Soň munyň neme bolýar da aýaly ýa özüni pes hasap edýär. Pikir erkek maşyn minýär, sen saňa minmek bolanok, ýani sürmek bolanok. Olar daşara gidýär, saňa bolanok. Olar okuýar, saňa bolanok. Şu bir cemiyet pikir edin. Türkmenistan onça o derecede däl, ýöne Türkmenistana şu wagt uzakdan we aýlawly ýol bilen bolsa da täsir etdir. Niştaýda bir deňeşdirme getirýän ýanna. Sen aýdýan zatlaryňdan ine dünýä
boyunca Müslümanların sany ähli Müslümanların sany 2 milyard euro bolmaly. 1 milyarddan köp de 1,5 diýip aýdanlar bar. 1 milyard 1 milyardyň üstünde 900 diýip. 1 milyard 900 ya 1,5 Mümkin. Soňky nemelerini seretmem de. 1 milyard 900 euro bolmaly. Onun inni bu dünya boyunca. Inni yankı İsrail milleti var. Hı. Cihitler. Hı. Uların sany dünya boyunca bolsa bir 200 milyondur. Yo, onça yoktur. Yok, Onça yoktur. yok, yok ama inni yankı Ya. birleştirme boyunca ol 2 milyon da bulam 200 min deyip alsan Hı hı. 10 etse az olya. Hı. Böyle şol ne yankı cihitlerin çağa terbiyeleyişi bilen Müslümanların çağa terbiyeleyişini deňeşdirende cihitlerin içinde bar 200 milyon bolsunça. 200 milyonun içinden paçti 200 golay adam mı Nobel premiýasyny alan. Hı hı. Sany men toşuna bir gepleşik ederim o barada gepleşik etmek için men Müslümanların içinde jemi 3 tane adam alan. Jemi 3 tane adam. 2 milyar Müslüman dünya boyunca. Hı. Olar Doğru. üçüsem profesörler yani üniversitede bilim berýär. Hı. Inni bu näme üçin beýle bolýar? Näme üçin bu adalet ýokmy? Ýok, bar adalet. Sana islenlik bilim aly bilýän, islenlik bilim derejesini aly bilýän, profesör bolup bilýän, sen Nobel premiýany aly bilýän, hiç bir gadagançylyk ýok. Ya sen cühit ya sen musulman bir diskriminasiýa da ýok. Açaçanlyk, arkaýynlyk aly bermeli. Ýöne ýa musulmanlara ýa gaýdyşyňaly gyýyz çağalara bilim bermesen baştan bilim bermesen şolar çağalar terbiýelemeli. Özünden bolan çağalary şolar ýetişdirme, şolar terbiýe bermeli. Ýöne biziň öz türkmenlemede gelsek erkek kişiler irden gider, akşam geler. Näme etmeli? Sen 4-5 tane çağan eklemeli. Bar şu 2 tane çağan ortada. Şolaryň bir boş agyz şolaryň eklemeli. Ol irden gider, akşam geler. Çağasyna terbiýe berip bilýärmi erkek kişi? Ýok, berip bilenok. Bunu boynumyza almaly. Terbiýe berip bilenok. Näme terbiýe beren kim bermeli? Ýene enesi bermeli. Oňun bilimi näçe? 7 klas ýa 8 klasdyr. Bar şu 10 klas bolanady. Dordan şol 10-15 ýaşyna ýetenden soň kan bir mektebe de gider göweren oklar. Ýöne soň 8 klas gutordy diýip bir diplom näme atestat alyp berýärler boldy. Okudy. Gitti geldi. Ine şolar ýaly bilim bilen şol derece bilim bilen ýene de şol çağalaryny terbiýelemeli, eklemeli, ýa bilim bermeli. Inni ýa 2 milyard musulmanyň musulman bilen bilim alyp beren cühitlerin 200 milyon cühitler deňeşdirýärse ine bilim beriş tapawdy. Ýa meniň bir tanýanlarym cühitler ştada ýaşaýarlar. Çağasyny gelişikdirä bolsa aýdaýyn. Çağasy 9 ýaş çağasy tuvalede oturýar, barýar. Eline kitap berip göwre ejesi. Boşa turma diýe. Ine sana kitap diýe. Iň bolmanda 10 tany 20 tany sahypany okap çykardyň diýe. Ine men gözüm bile gören adyma aýdyp berýär. 1 minut boş saklanyp çağasyny. Ana cühitler ejesem kakasam. Häzir şu jaga 9 ýaşlyja gyz häzir doktor bolup ýör. Ine tapawut niredi. Musulman tanışlanma, ine deňeşdirme getireyim. Ştada ýaşaýar olarym. Musulman tanışlanma ejesem işleýär. Kakasam işleýär. Kakasy doktor, ejesi medistra. İkisi musulman Özbegistanly. Ýöne ştada ýaşap ýörler. 4 sanam çağasy bar. Başga bir şu adam ne tanış adam ýakym. Nän ketýärli eneke. Seredýär, gidýär, gelýär. Men şolaryň hiç wagt çağalaryny bir activity ýa sport ýa bir bilim ýa bir daşyndan bir online bilim bermek ýa üý işlerini etdirmek, daşyndan tapap bermek üçin molum tutýarlar. Olar ýalatlaram ýok. Ýa bir daşyrutlara gezmäge gidip ýören oklar. Ýa bir
maşgala bolup bir beýlekler bilen deňeşdiren, jühitler bilen deňeşdiren de bularyň edýän işi ýok. Diňe kellede näme pikir bar? Gazanmaly, çağalar eklemeli. Yine de şu musulman mentaliteti o tür beynitini, yoksa Amerika'da yaşap görünü kän ýyl boldy olaryň. Şu jühit tanışlarymam, musulman tanışlarymam kän ýyl boldy yaşap görünlerini ýöne düp götür. Amerika'da yaşasalarym düp götür näme ara tapawdy bar. Ine musulmanlaryň näme üçin ýanky soragyna jogapçy. Sebäbi ine ata ýene de şu bilime gerek gelenne musulman bolsa başgaça işleýe beýni. Bilmermek bilmermege gerek gelenne ýene başgaça işleýe beýni. Ben indi bir näme aýdaýyn, şunu bilen baglanşdyryp. Aýtda bu orta asyrlarda hemme ýa-ni yerleşik ýaşaýan jemgyýetleriň hemmesinde de kulçuluk bar diýdim ýa-ni. Yerleşik ýaşaýanlar da bar, göçebe ýaşaýanlar da ýok. Indi yerleşik ýaşaýanlar diňe Araplar iň soň nemetde kulçulukdan ýüz öwürdiler. 1960-njy ýylda edil dünýalykda Ikinji Jahan Urşundan soňam gullary bardy Araplaryň. Indi bu ýanky bize şu Araplaryň kulturasyny, din kulturasyny ýa-da kulturasyny din edip awa siňdirýärler-de. Şu şeýle bolmaly diýip dinde. Şu şeýle bolmasaň Allah kabul edenok diýerler-de. Şonuň üçin gelýär. Mysal üçin beýleki ýa-ni Rimde, Gresiýada, o taýlarda da bardy gul wagtynda. Ýöne şu wagt hiç gul bolmadyk ýalydyr o ýurtlar. Hiç gul ömründe o gulçuluk diýilen zatyň o G harpynam eşden ýalyk özüni alyp baran oklarda. Näme üçin sebäbi olarda gulçuluk bir din nemesine öwrülmedik. Olaryň hiç bir ýerinde ýa-ni dini nemelerinde de ýazyp duran o. Şu döwrüň gerekli görülýän bir ýaşaýyş usuly, ýani birlerine sömürmeli. Ol adam onandyryp bilýän gul sen diýen, sen bundan soň ölýänçe işlemeli. İşleýän. İşleýär ýa-ni gulun başga ilajy ýok. Şonuň üçin gerekli iş etdirmek üçin. Ýöne Arabistanda bir bilim düşünce ýene bir zat şu neçelliğine bir ösönök diňe ýanky nevit çykdy da, nevit we gaz çykdy şu töwereklerde. Şonuň hasabyna ýanky bar, häzirki nemesi bar bolşy. Şu zatlaryň ýanky tebii resurslar hasabyna da. Ýöne gulçuluk nemesem dini formatda öwrülen üçin gelip dur. Açyk mysal üçin Kur'an, häzir Kur'an kitaby Allah'ın sözü ve bütün döwürler üçin değişli diýil ýa-da. Hakykatdan hem şey diýip bunu anmasaň bolmaýar. Ja İslamyň o şertleriniň biri. İslamyň nemesi, imanyň nemelerinde de. Soň diýmek ýanky nemeni kabul etmeli bolýar. Gulçuluk ýazýar, gul gırnaklaryňyz bilen öýlenip bilersiňiz diýär. Gırnaklaryňyz bilen. Ýa-da ýetim galan çağalary, aýaly, ýani gyzlary aýal edip alyp bilersiňiz diýär. Eýe çykan şekilli bolup. Ýa-da has üýtgeçlik nemeler bar. Kim bilen durmuş gurup kim bilen gurmajaň ýazýar-da. Gurup bilmejeklerini ýazýar. Ýa şular saňa neme dildi diýip. Mysal üçin aktyk geçen ok içinde aktygyň bilen durmuş gurup bilýän. İslam dinine göre şonuň ýaly nemeler barsa okumaly bu. Fıkıhda ýazýar. Mysal üçin Elazığ Üniversitesi var. Elazığ Üniversitesi'nde akıl almajak zat yani 2012-nji ýylda bolmaly. Tartışýarlar. Elazığ diýmek üniversitet diýende iň ul medrese İslam nemesinde. Şu taýda aýaly ölenden 6 saat geçmänke iň soňky sagullaşma nemesi diýär-de bile bolma fursatyny berýär. Dini nemede berýärler buna. Yani ölü bilen
2012-nji ýylda tartışdylar şu meseleni Mısırdaky El-Ezher Üniversitede. Ine şo zatlar bilen neme edip görler, gyzyklanyp görler şu güne çelle. Ondan has başga zatlar var. Men bu taýda ekranda köpçüligiň önünde aýdyp bilemok. Has agyr zatlar var. Ine eşdiýändir. Nemede Pakistanda täze ölen gyzlaryň neme mazaryny açyp jesedi zorlap berenler. Şo ýöne ýere gelenok, şo islamy neme bilen gelýär. Indi biz bu zatlar ýa-ni türki milletler biz bu zatlar kabul edip bilmeýäs. Näme üçin? Biz göçebe millet. Göçebe milletin bunun ýa zatlary akly kabul etme mümkinçiligi ýok. Bizim ahlak kuruluşumuz düýünden başga. Biz bunun ýa zatlary bilen işimiz ýok. Yani bizde soňa bir mazar nemesem ýokdur. Göçebe millet nerede ölse ýoly düşse şo taýda gömüp gidýändir. Ya Türkmenistanda häzir şeýle görüp bolýandyr. O ýoluň gyrasynda ölen bolsa şol iň bolmanda mazary bolmasa da şo taýy belli edip gidýändirler. Ölen ýer şu taýy diýip ýoluň gyrasynda. Yani bizim düşünjämiz, nemämiz düýünden başga ine Kur'andaky Allah bilen türki milletleriň kellesindäki Allah ikisi bir Allah däl. Okamaly şoň üçin men okamagy Bir soragym bar. maslahat berýändim. Şo Kur'an'da şunu ýalat ýazylgymy? Ine meselem bir aýalyň eğer ölse şonuň erkek jigiti bar bolsa erkek nemesi bolýar-da, öz ýurtjysy bolýar. Nawa. Öde eriniň öz kiçi jigiti. Şoň ýala şol gelini şoňa berýärler. Şol Nawa. ýalat barmy Kur'an'da? O ondan beteri var diýip aýtsam Kur'anyň içinden gurrun bereyim. Şu garrylar diýip Eee, şoň ýaldatdylar diýe. Indi şeýle bir waka bolýar. Buny ine bizim ýyldaşlarymız Kur'an okan däldirler, bilmezler. Yani Kur'anyň içinde ýazýar. Peýgamberiň öwey oglu var. Zeyd bin Haris. Zeyd diýilýär, umuman Zeyd diýip tanalýar. Onuň aýaly var. Zeynep binti Jahş diýerler. Yani Peýgamberiň öwey oglunyň aýaly var. Soň Peýgamber aşyk bolýar gelinine. Hakyky Kur'anyň içinde de neme diýär? Hadislerde de okusaňyz gatykän neme maglumat bar. Bu geniş bir zat we gizli bir zat däl bir islam üçin ütkeşik bir zat emä. Soň ýanky Zeyd bin Haris soň muny fark edýär-de. Düşünýär bolup duran zat. İsleseň diýär men aýrylşaýyn diýär sen al diýär. O Peýgamberim ýok diýär. Eýle zat bolmaz diýip gidýär. Soň ertesi gün bir aýat gelýär. O biz sana hödür edenimizi näme üçin alaňok diýär. Ýoksa biz senin içindäki, ýa kelläňdäki pikiri bilýäs, sen hakykatdan şoňa aşyk diýjek bolýar-da. Aýat bar şeýle. Soň ine aýat geldi diýip mejbur öwey oglunyň gelinine aýrylşýar, soň Peýgamber bilen öýlenýär. Peýgamberiň aýaly. Aýaly bolup soň ölýänçe aýaly-da. Sapık. Aýallaryň biri. Türkler sapık diýär-de. Türkler şey diýär. Yani bu zat Kur'an'ın içinde var yani o ildeşlerimiz okumaýardy bunu. Indi soň ýanky ölen doganyň gelininden çin almasın. Diýeri gezip gören. Indi bu näme bolýar? Soň öwey çağı hakyky çağan ýaly däl, onu alyp bolýar, ýene näme bir eýle beýle diýerler. Ýöne beýlek tarapdan seretseň o öwey çağı edil öz çağan ýaly süýt nemesi o bu meselelerine de girýär, bir tutarsızlyk var. Umuman şeýle bir zat. O öwey oglu hakykatdan hem ýöne bu beýle bolup bilen ok, ýa-ni aýtdym aktyklary bilen şeriat nemesinde öýlenilýär. Ine şeýle bir sorag sana. Bir filosofski bir soragym bar. Ine bir öýde oglan çağı bar, biram gyz çağı bar. Ýöne bular ikisi hakyky dogan näl. Şo oglançyk ogullyk alynan. Ha? Nawa. Bir önekisi bile bolýar. 5 ýaşyndan eýle, 4 ýaşyndan eýle diýeli. Bile bolýar. Soň olaryň soň
şu ikisi birbirine öýlenip bilermi? İslam'a göre bu. İslam'a göre bolup bilýär. İslam'a göre şeýle de adam bar. Ee, Yine bir ayal bilen öýlendi diýeli. Aýalynyň bir sany gyzy bolsun. Gyzy bilen bile geldi. İkinci neme durmuşa çıkış diýeli. Soň şol aýalyny taşlap şonuň gyzy bilen öýlenip bilýär. Bu marda bolan bir waka. Soň marda bolan waka diýende misal üçin diýip baba misal beripdiler. Marda da şeýle bir waka bolupdyr. Bir san molla, owanyň mollasy bir aýal bilen öýlenipdir. Aýalam gelen wagty ýanynda gyzy bar eken. Soň bu 10-njy klass gutarandan soň ýa-ni gyzy bilen molla ejesini gowy ikisi durmuş gurup ýaşap başlapdyr. Soň owanyň adamlary owada şatlyk bolmaly. Şatlyk ýa-şoň ýakynda bir ýer. Mollanyň adyny hem aýtdylar häzir ýadyma düşenok bunu. Soň molla sen beýle bu zat mümkin däl dinde ýok diýär. Ýok, dinde bar diýip aýdýarmyşdy olam. Hakykatdan hem bar ýöne dinde. Din mümkinçilik berýär şeriat bu zada. Ya şeýle bir neme bar. İki dogan bir wada biriniň aýaly bolup bilmeýär diýär. Ine onun ýaly nemeler bar. Yani bu bizim häzirki düşünýän nememize gabat gelmeýär aslında. İslamyň hödür edýän nemesi bize gabat gelmeýär. Soň ýene bir zat bar. Ine şol guruluş adamlaryň ýa garyndaşlar arasyndaky çaknyşmany giňden döredýär. Misal üçin näçe Ýewropada garyndaş bolup uruşup görenoklar bir-birini nemedip kan dawasy ýok misal üçin. Näçe Araplarda var, bizde var. Ya Türkiye'de var, Kürtlerde var. Şonuň ýaly iç-içe bir hili garşdyryp onuň gyzy bilen bunuň gyzy bilen nemedip durmuş urýarlar da. Misal üçin Peýgamber öz gyzlaryny öz ýaşdaşlaryna berýär. Öz ýaşdaşlary hem gyzlaryny Peýgambere berýär. Deme, Gurban olamany öz nemesinden öýlenene. Şeýlemi? Aýaly öz nemesi, Kuzeni. ikisiniň ejesi bilen kakasy dogan. Ha, ine. Ine iki tane dogan diýeli. Erkekler Ha. dogan, ikisiniň çagasy bolýan birine öýlenirýärler. Gaty ýakyn. Kuzen bolýar-da. Gaty ýakyn hawa. Ha. Şu zatlar doğru däl hem genetik tarapdan hem doğru däl. Genetik tarapdan neme berýär? Insana ziyan berýär. Конечно. Yani daşky fiziki guruluşuna da ziyan berýär, hem zehin guruluşuna çelli ziyan berýär bu zat. Dürlü keselçilige yeňilip bilýär ansatlyk bilen. Yani genetik keselleriň dürlü görnüşleri var şonuň üçin. Hawa. Neme däki. Şonuň ýaly zatlar bar. Biz Araplaryň nemesi kulturasy bize gabat gelen ok. Öňem gabat gelen okdy, şu wagtam gabat gelen ok. Biz öz kulturamyzy ýa İslam dinine meňzetjek bolýas. İslamda o zatlar ýok diýip soň gurrun berýärdi. Şeýle bolup bilýär. Ýok diýär. Beýle zat ýok, sen yalan aýdýan. Sen ýamallajak bolup aýdýan diýär. Men aýtym Kur'anyň içinde ýazyk tur zatlar. Gizli zat däl, gizli däl. Mesele şo ýerde. Ya içini açyp okamadyk da. Öz ahlagyny. Indi bir neme bar. Finch tip bir adam bar da. Dinler adamyň ahlagyny ogurlap täzeden adamlara hödürleýär diýär. Şeýle bir neme aýdýar. Aslında bu ahlak yani bize de işle. Yani biz yani doğunun ayalı bilen ya da oğlunun gelini bilen durmuş vurmayı nememiz yok. Öyle onun ýaly bir düşünjede däl. Oňam däl de şu wagtam däl. Şonuň üçin gen gelýär bize. Yani aslında Arabistanda bu zatlar günde gün aşa bolup dur.
Geçenlerde Suriyeli yani Türkiye'de yaşap gören 11 yaşlı kızını 11 tiyalı ya da 13 mi 11 durmuşa çıkaracak bolýa olan durmuşa çıkacak değil diye çağı yakıp öldürüpdür. 13 yaşında. 13 yaş mı tabi 13 yakıp öldürüpdür. Durmuşa çıkacak değil diyen için. Bular entem orta sırlarda yaşap görler bu adamlar. Doğru. Şu adamların ne pikir edin, şunu yakıp öldürüp gören yoksa bu adamlar nämäde ynanýa diýär-de hasap gününe. Yani şonu yakya hasap bermejek ýaly. Bu taýda bir nemelik bar ýa-ni gatkan soralar bu mesele boýunça. Ýene şu zatlar ýa-ni jemgyýetiň bir tarapyny paraliç etmekden gelýär. Aýalar belli bir nemeden soň öz hak hukugyny goramak aňyrakda dursun, öz hak hukugynyň bardygyny unutýarlar. Ýa-ni erkekler tapjanda oturup nahar ýeýär, aýallar hem çagalar bilen o taamyň arka tarapynda nahar ýeýärler Ne kadar toýlarda. ayarlar O ayrı ya o. aýratyn ýani şeýle bolmaly kan diýe. Ýoksam ýa-ni ýene nemeden mysal bereli. İbn Fadlan ýa-ni ýazýar. Oguzlaryň diýe nahar ýen wagtda aýallaram bilelikde oturýarlar, nahar ýeýär diýe. Aýallar bilen bilelikde ýeýärler. Bu bizim nemämize gawat gelen ok diýip ýazýar. Aýallar hem gelip erkekleriň ýanynda oturup nahar ýedi diýe. Ne pikir edin? Bu haýsy döwür bize entek o uruş ikinci uruşu başlatacak döwürlerde. Abbasiler döwrü. Uruş bolmaýarmy? Uruş bolmady ondan soň Araplaryň güýji almady uruş ýaly. Yani ondan öň gatkan uruşdylar. Şeýlerak bir ýagda bu iň köp aýallara ziýan berýär, aýallara ziýan beren üçin hem gönden jemgyýetiň gurulşyny bozýar. Soň jemgyýet ösmeýär, düşünjesiz, içinde diňe o zalymlyk, gul ýalap bir aýalyň ýetişdiren çagasy neme bolýar-da? Yani hiç bir kulturany bilen ok, gürleşmäýini, söz aýtmagyny, adamlaryň içinde özüni alyp barmagy. Misal üçin men Angliýadaky Victorian nemesi bardyr. Kulturasy diýen. Victorian kulturasy bardyr. Şu kultura häzir Angliýanyň häzirki nemesine, siýasatyna çelli täsir edipdir. İnglislerin siýasaty var. Hiç haçanam bir hil agyr nemede reaksiýa bermeýärler. Hem öz içinde bolsun, hem daşky siýasat bolsun, gaty ýumşak bir şekilde ýöne dogry çözgüt tapýarlar. Gaty medeniýetli görnüşde edýärler, edip bilýärler. Hiç kimem o hiç zat diýip sesini çykaryp bilen ok. Ýene o göç meselesinde gäm ýüzdürüp ýörler, dogry dälmi? Ýa-ni gaçak göçmenlere. Şonu edip bilmek üçin ullakan iş geçirmeler. Bular hemme tarapyna edendir şonu. Hem kanun tarapyna, Ne insan için hakları beýip ne için beýip getirip ýörler? Göçme türme. O göçme türme sebäbi hiç bir ýurt kabul eden ok bulara. Yani häzir misal üçin türkmen o Türkmenistan kabul eden ok türkmen doğru dälmi? Başga ýurdam kabul etmeýär şonuň üçin. Soň bular näme etmeli? Denizde yüzüp gören bir türme ýasamaly. Denizde yüzüp gören türme. Şo taýda geçjekine bularyň ömrü. Ýa-ni neme free zone ýalap da free zone ýaly. Halkara denizlerde özem edýän işlerinde halkara denizlerde ve hiç bir ýurt kabul eden ok. O bizim ýurda da değişildi. Ýöne biz iň azyndan şeýle bir yeňillik döredýäs diýip.
ediyor. Yani İngilizlerin siyasatı şu. Hı Bu hı. siyaset yani Victorian kulturası bilen geliyor. Bä. Wagty ütkeşik bir neme. Şoň üçin buna düşünmeli, şu siyasatlara, şu nemeleri öndürüp bilmesi için bir cemiyetin bir sagdyn çağa yetişmesi gerekli. Sagdyn çağına o yani bu şonumly ayarlar yetiştirip bilýär. Erkek barlyga känçil şyrmly nemeleri giren ok, yani çağa yetiştirip bilmeýär. Gaty yüzley gider o meselede. Hı. O erkek näme de bolsa da bir ýaban ýalak bir nemes bar, häsiýetleri bar entegem. Aýaly ýaly däl, ýa-ni kän kellesine hardy berse mesele üstüne çyzyp geçip gidiver ýa. Hı hı. Gaty inçe neme üstünde durmaýar hiç haçanam. Doğru. Şonuň üçin biziň aýallarymyza, ýa biziňki ýaly jemgyýetdäki aýallarym pikir edip bilen ok, hukugy ýok, gorky astynda ýetişip durýar, entegem gorky astynda. Hemme taraplaýyn. Äriň diýen etmeseň cehennemde ýanýar. Ýene näme? Mysal üçin peýgamberiň Ne 4 sefer birigiden unutmaly. hawa her wagtdan urup durmaly meselesi var. Peýgamberiň hadislerini ýa bir näçe hadis bar. Cehennemiň goduny aýallardyr diýe. Cehennemde iň köp aýallar ýanjak diýe. Şonuň ýaly dürli hadisler var. Bu aýal bütün ömrü gorkup geçmeli. O äriň sehel sözüne ýok diýse, tersine aýdan bolsa, ýa-da aýtman bazar aýdan bolsa, cehennemde ýanýar. Şu nemede ynandyrýar, soň bu aýal bilmedim ýani tualetde de o arkaýyna oturup bilýän däldir. Şonuň ýaly neme getirýär? Gorky, buňa neme diýilýär-de? Gorku ahlagy. Gorku ahlagy diýilýär buňa. Adam gorkanlyk üçin ogurlyk etmeýär, gorkanlyk üçin iş edýär, Hı hı. gorkanlyk üçin o kanunlara, ýene nämelere boyun eýýär. Hı hı. Yani gorkmasa hiç haýsynam eden ok. Diýilen manyny berýär, özleri hem şeýle pikir edýär. Mysal üçin islendik bir islam dininiň içindäki neme bilen gurrun eden wagtyň bu diýe inanç o Allah'dan gorku bolmasa diýe hemme kim islan diýe islan zadyny edip görmezmi diýär-de. Ýewropany görýäs, Amerikany görýäs, hemme kim islan zadyny edip görýär bar. Hı. Yani hemme kim ogurlyk edip görýär ok. Ogry o bardyr, nemäkiden azdyr gaýtan. Musulman ýurtlaryna göre azdyr ogry. Misal üçin Ýewropada gaty az. Misal üçin Ýaponiýada hiç ýok diýen ýaly. Bular inanmam ýörenok hiç adam misal üçin. Yani däl aslında. Yani inanç sen eger gorkanyň üçin etmeýän bolsaň, diýmek sen samimiýetsiz, kümsük we sana inanyp bolmaýar. Men nerden bilen ertir bergen Allah'dan o gorkman ýaşajagyny. Gorkýan diýip o diliňde aýdyp aslında o içki pikirinde gorkmaýan bolsaň, men seni nädip o ynany, nädip öýüme getireýin, nädip o senin bilen gatnaşyk etmeli. O pikir etmeli, şu Allah'a entegem inanýarmyka, inananokmuka. Hı. Sen Allah'a inansa ogurlyk etjek däl, yalan aýtjak däl. Gorkmaýan bolsa da hemme adam etýär bu. Diýmeli bolýanda. O eýle däl aslında. Ahlak o insanyň günlük durmuşynyň önümidir. Hı hı. Medeniýet diýäse, o cemiyet konsensusu medeniýet aslında. Medeniýet cemiyet konsensusu o taýda, misal üçin men ogurlyk etmesem, beýlekam ogurlyk etmeýär. Ol etmänlik üçin beýlekler emeden ok. Ýöne men ogurlasam, olam ogurlajak, beýlekam ogurlajak. Şeýle ýagdaýa gelýär. Ýani bu konsensus. Ogurlyk edemjok, o hemme kim öz nemesi bilen arkaýyn kazanmam diýär-de. Musulman nemesinde olsa ogurlyk etmeli däl, näme üçin Allah'a dagan edýär. Okey, dogry bir zat.
Allah'a da ne diyen olsa doğru. Yani Allah'a inanmayan olsa näme edeli belli bir wagtdan soň. Ve men o köp adamın ýa-da inanmayan diýen adamlaryň inanmaýanlygyny bilýän-de. İnanmaýanlygyny bilýän. Dilde inanýan diýendir. Aňsat onu sen nemesi ýok, onu hasaplap görüp bilen wagtyňa adamyň. Men mysal üçin tejribelerim bilen neme şu agyr musulman bolan adamlara inanmak gatky. Kafirler var ýa-ni öz uğruna gezip gören onda problema ýok. Ýöne köpüsi var. Hemmemize musulman diýäde ýa-ni bir iş etjek bolsa. Musulman men şonuň üçin seni ağlamlarım diye yani ağlap diye. Türkiye'de şeyle, Arap yurtlarında da şeyle yani gurrun veriyorlar da men. Batı yakından gızıklanyan bu mesele bilen. Mesela bizi gönlünden täsir etdir Arapların din kulturası. Bizim yani Türkmenlerin geleceğine täsir etdir bu zat. Bizim Orslara yenilmemiz anırsında da şu var. Mesela bizim yani cemiyet kuruluşumuzu bozupdurlar. Eýýäm 11-12 asyrdan başlap o gul gırnak o Türkmen owasy beýlep Türkmen owanyň üstüne hüjüm edip aýallarynyň saçyndan tutup çekip gaýdýan ekenlerde. Nereden gelýär şo häsiýet? Ondan öň ýok bolan häsiýet. Şol birden bar bolup bilmeýär. Araplaryň din kulturasy bilen bilelikde gelen zat. Bu bir hakykat. Soň pikirediň ayallary ýa-ni jemgyýetiň ýarymyny paraliz edýän, soňam orslara garşy nädip uruş gazanjak sen? Gorkynyň astyndaky ayallaryň ýetişdiren çağalaram gorkak bolýandyr. Uruş bilmeýärler, ýalançy bolýarlar. Hakyky. Ol ayal taýagy ýemejek bolup, gepeştmejek bolup ýalan aýdýar. O çağa da görýär ony. Soň çağa da öwrenýär ýalan aýtmagy. Ularandan soňam ýalan bilen ýaşap başlaýar. Ine gorkyny getirýän zat şo. Gorky ahlagy ýa-ni iň akmakça bir zat, ýa-ni dünýädäki bolup biljek iň akmak bir zat. Gorkanyň üçin ahlakly bolmaly diýip bir mesele ýok. Ahlakly bolmagy üçin bolmaly. Ýa-da şeýle, ýa-ni gün güýçlenki, gorky güýçlenki, adişlenki, İşin iti bolmaly. İşin iti bolmaly. Gowru ýejek bolsam. Ýene şol nemede ýaşap ýörenýärler, görkezýärler-de. Öyle däl. Sen bugün o güýçli bolsaň, erti başga bir güýçli çykjak-da. Şonuň üçin näme diýerler? Menem hiç kime değinmeyin. Şu yanlışam hiç yerde yayramasın. Beyleklerim etmesin. Arkayın pensiya çıkıp turist olup o yurtta bu yurtta gezeyin diye. Avrupa'nın nemesi şu. Avrupa'dakilerim bir yerinden korkup nemet gören oklar. Benim aytacaklarım aşık olacak. Epesli vakta gururmam ettik herhalde. Epesli vakta boldum. Yani men sana beren sorum, maşallah ahlak taraplayın sorum. Yani maşgalada bir oğlancık bir gıyıcağız. Kiçilikden bile ulalyalar yönü ikisi gan doğanlar, son oğulluk alınan bir kiçicek vakti. Ne şonu vatandaşlarımıza bir soru hükmünde beresim ile komentarlarda yazsınlar. Dini taraftan neyle bakyanız şu mesela öýlenip bilermi, ikisi öýlenip bilmezmi? Ve ahlak taraftan neyle garayanız? Benim bura öz sorularım yani cevabım var yönü sizin cevaplarınıza garaşýas. Bolýa onu kemine. Bolýa. Yani gyzykly zatlary görüň berdiň. Käbir zatlary eşitmändim öňünden. Gaty gyzykly men üçin. Hem has gyzyklylary bardy ekranda görüp edip basana bolary. Bolýa. Bolýa watandaşlar sizem sag bolun. Ýene-de görüşeriz. Bolýa. Sag bolun.